Bat diýilýän zadyň barlygy owal ahyrda çyn bolsa, bilgin bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ejeň bolsa. Oglan çağın bir deňduşyň oýunjagyn güjöňlese menne ýok diýip çıtma gaşyň alyp berer ejeň bolsa. Toýuňda da, ýasyňda da jan köýerleriň jem bolsa, şolaryň arasynda da nähil baht ejeň bolsa. Aladalar hemme yetir, sehel ýüzüňde çaň bolsa, öz-özü süpürler gider, ýanyna bar, ejeň bolsa. Birden çaý içip oturýan käsäňde boýçy çom bolsa, başgalara garaşmakän, ýanyňdadyr ejeň bolsa. Diliňde şükür towy, işiň ilerläp oň bolsa, razydyr senden käbäň, barlap göräý, ejeň bolsa.